Salam el hormatly adamlar. Garışdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly video aratnyş arkaly yurdumyzyň ýangyç energetika toplumyny ösdürmek boýunça iş maslahatyny geçirdi. Oňa Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmasarlary hemem ýangyç energetika toplumynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Hormatly maslahada gatnaşyjylar, men ýurdumyň Newtka toplumyna geçen ýyl alyp baran işleriň netijelerini seretmek üçin şuň sözüň bilen maslahat geçirmek bardy. Karara geldim. Biziň alyp baran energetika siýasatynyň netijesinde ýurdumyň oktaýatynyň Newtka pudogy ýygyderli ösýär. Täze Newtli galy ýataklar açylyp ulanmağa verirler. Newtka önümlerini gaýtadan işleyen täze kuwatlar olup halkary taslamaları durmuş geçirilýär. Önemli bilşiňiz ýaly soňky döwürde dünýäde bolup geçen wakalar baglanykda neft bazarlaryna durnuksuzlyk ýüze çykýar. Dünya hem iqtisadiýatyny emele gelen ýaramaz ýagdaýlar sebäpli şol bazarlaryna şeýle newtin we newt ýörümleriniň sarf edilişi düýpli adalyna. Şo arada newtin hem bahasy hem düýpli ütkeýär. Bir ýagdaýlar biziň örümçilik we maliýe gorkuçylygynda da ýaramaz hem täsirini ýetirýär. Newtin bahasynyň aşağı düşmek sebäpli newtin örümleriň anarxi peserler. Bir örümler olsa ýurdumyzyň Newtka toplumyň eksport edýän esas hem haritdan bir hem bolup durýar. Şoňa görä şuň men häzirki ýagdaýda pudaňa işini nädip netijeli goramaly doý. Newtin çykarýan meşgulalaryň ösüşini näýeli edip hem saklamaly. Pudaňa şeýle özüni alan ähli döwlet maksatna bilen hem borçlama bilen nädip ýerine ýetirip borjok towarda hem siziň hem tekliplerinizi dinlemek isleýär. Şeýle häzirki döwürde newt önümleriň has gowy ykdysady gorkoşylyk alanmaga mümkinçilik berýän käbir hem görnüşlerini öndürmäge hem ýerlemäge değişdi hem pikirlerini biletmeýär. Newtka pudoň hem iş maslahatyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Müşrikow hem Türkmenistanyň baş prokurory Addaýew hem gatnaşýar. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Amanowa söz berdi. Konserniň ýolbaşçy TV gaz çykarmak, gaýtadan işlemek hem de onuň dünýä bazarlaryna iwerilýän möçürlerini artdyrmak ugruna döwlet derejesinde döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdaranyp, Türkmengaz döwlet konserniniň tarapyndan alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli konserniň gaz känleriniň ulanç guýlarynyň öňüm berjiligini ýoklandyrmak maksady bilen täze tehnologiýalary öňümçige ornaşdyrmak boýunça işler geçirilýär. Gazyň alynşynyň mukdaryny artdyrmak üçin häzirki zamanyň öýen tehnologiýalaryny ulanmak arkaly ulal hereke edýän känleriň we täze özleşdirilýän ýataklaryň guýlarynyň öňüm berjiligini ýoklandyrmak ugruna toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Atawatyň çäklerine daşa ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýerine ýetirilýän işler galkynyş gaz känini ýöleşdirmek hemde TV gazyň we gaz kondensatynyň alynşynyň mukdaryny artdyrmak boýunça işleriň alınıp barýanlygy maýdyrly. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmengaz döwlet konserniniň kärhanalaryna işleri guramak boýunça käbir kemçilikleri ýol berilýänini aýdyp näýilik bildirdi. Hormatly prezidentimiz büdümiň işini döwre baplaşdyrmak, känleriň öňüm berjiligini artdyrmak, pudogyň işgärler üçin ýerü şertler döretmek babatda işleri ilkinji nobatdaky wezipeleriň hataryny kesgitlep, olary üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça degişli tawşyklar berdi. TV gazy gaýtadan işlemek, onuň daşary ýurtlary iwerilýän möçürlerini artdyrmak bilen baglanyşykly meseleleriň oňun çözülmegi milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagy bilen bir hatarda TV hyzmatdaşlygynyň netijeli käýfiýeti eýe bolmagyny üpçün eder. Şoňa görä bir urdu alınıp barýan işler häzirki zamanyň öýen tejribesine we almaň ýokary gadananlaryna hemde täze tehnologiýalara esaslanmalylar diýip döwlet başçylarymyz aýtdy we bu babatda bir näçe görkezmeler berdi.
Soňra Türkmenewit döwlet kanseriniň başlygy Baýgelliýew neftiň çykaryşyny artdyrmak boýunça alınıp barýan maksatnamalaryň işler hemde milli liderimiziň puwdugyň hemme taraplaryndan ýetişini üpçün etmek we öňünçüge häzirki zamanyň täzeçil usullaryny ornaşdyrmak boýunça ulal beren taşyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Bellençiyali neft gaz yataklarının üyöndürücülüğünü yoqalandırmak, şeylik hem gelecek ulu täze ulevodorod yataklarını güzläp tapmak we güze çıkarmak, olary özleşdirmek hem de gazly balynýan çiğ malyň mukdaryny artdyrmak ornuna äkli derur çäreler durumşa geçirilýär. Bu işler döwlet başlarymyzyň puwdugyň kuwatyny artdyrmak, onuň düzümlerini innowasion sany tehnologiýalary ornaşdyrmak hem de daşa ýurtmaýy goýumlaryny çekmek boýunça ýöňde goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine getirilmegine gönükdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenewit döwlet kanseriniň kuwatyny we onuň düşegiňligini ýokalandyrmak boýunça işleriň depkinleriniň pesligini belledi we bu gurda alınıp barýan işlere nägilerik bildirdi. Ýurdumyzyň neft senagaty öňde barjy giýdejil puwdaklaryň birine gülmeler. Munyň özi Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar diýip döwlet başlygyna aýtdy. Bir puwdugyň öňünde durýan öňünçük wezipeleriniň üstünlikli ýerine getirilmegi, degişli düzümleriň mali ykdysady görkezlerini ýokarlandyrmaga bolşýaly, milli ykdysadyetimiziň kuwatlanmagyna oňun täsirini ýetirer diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu babatda degişli taşlyklar berdi. Soňra Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň ýol başçysy Roziýew ýurdumyzyň dürli künjeklerini, geofizika barlaklaryny we düýpli barlak gözleg biraw işlerini geçirmek boýunça hormatly prezidentimiziň taşlygyna laýyklykda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şol işler neftiň we gazyň, gazly balynýan mineral serişleriniň, agyz suwunyň täze ýataklaryny hemde beýleki tebigy serişleri ýüze çykarmaga görükdirilenler. Nefte, gazy we gaz kondensatyna geljek bolan goýulary taýýarlamak maksady bilen käbir meýdançalarda degişli geofizika gözleg işleriniň geçirilýänligi, şeýlik hem seismik barlaklary geçirmegiň maksat edilýänligi barada hatabat berildi. Ulal bar bolan maglumatlary täzeden seljermek netijesinde ýüze çykarylan känlerde hemde meýdançalarda gözleg barlak goýularyny buruglamak amal aşyrylýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasy tarapyndan alınıp barýan işlere nägilerik bildirdi. Döwlet başlarymyz geçirilýän geologiýa gözleg işleriniň depkinlerini hasy güýçlendirmegi, aýratynam neftiň gorlaryny gözlemegi we ýüze çykarmagy, täze neft gaz känlerini açmagy degişli ugurlarda işleri hasy çaltandyrmagy tapşyrdy. Milli liderimiz de döwlet korporasiýasynyň işine häzirki zamanyň ýokary tehnologiýalary esatyny täzeçil usullary ornaşdyrmagyň puwdugyň netijeligini epesli ýokarlandyrmaga ýardam etjekdigini belläp, bu babatda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahaty, soňra Türkmenmaçdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktori Çişiýewiň hatabaty bilen dowam etdi. Ola neft gaz senagatyny ösdürmek baradaky uzak meňzetligi maksatnamany durmuşa geçirmegiň çäklerini alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bu maksatnama laýyklykda ulevodorod çiğ malyny netijeli gaýtadan işlemek, dünýä bazarlaryna bäsleşik ukyply neft ýönümleriniň ýöndürilýän mukdaryny artdyrmak hemde olaryň görnüşlerini geňeltmek boýunça degişli çäreler görülýär. Bellençiyali hatabat döwrüne nefti gaýtan işlemegiň meýilnamasy 1,7 göterim bir jaýdyldy. Şonlukda dürli görnüşdäki benzini öndürmegiň meýilnamasy 104,5 göterim, dizel ýalňyzynyňky 104,4 göterim, polipropilen öndürmegiň meýilnamasy 102,10 göterim bir jaýdyldy. Tuğlandyrylan gazyň ölçü tepkini 117,10 göterime deň boldy. Şeýlik hem Türkmenmaçdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumyna nefti gaýtan işlemegiň çoňluk görkezçileriň depkinlerini ýokalandyrmak, ekologik taýdan arasy öňümleriň öňümçük möçürlerini artdyrmak, dünýäniň öňde barjy innowasion tehnologiýalaryny öňümçüge ornaşdyrmak, şonuň ýaly dünýä bazarlaryna bäsleşik ukyply öňümleriň öňümçük mukdaryny artdyrmak boýunça zerur işler alınıp barylýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenmaçdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň öňünde durýan wezipeleri ýerine getirmekde haýal ýagallyga ýol berilýän üçin toplumyň işine nägilerik bildirdi. Milli liderimiz nefti gaýtan işlemegi çuňlaşdyrmak, ekologik taýdan ýokary kelli arasy öňümleri öndürmek, öňümçüge öňde barjy täzeçil tehnologiýalary işin ornaşdyrmak ýaly möhüm wezipeleriň durýanlygyna üns çekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz neft hime senagatyny mundan meýlekde ýygydarly ösdürmegiň, içerki sarpejleriň neft ýönümleriniň durly görnüşlerine bolan artýan isleginiň kanagatlandyrylmagyny üpçün etmegiň, olaryň daşary ýurtlara iýerişiniň gerimli giňeltmegiň möhümdigini belläp, bu babatda anyk tapşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime de Halkara Neft we Gaz Universitetiniň rektory Abdurrahmanowy göni video aragatnaşyga çagyrdy.
rektory ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň düzümleri üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak, amaly okulary tejribe bilen utgaşdyrmak we ýaşlara berilýän bilimiň derejesini ýokary halkara görkezlerine laýyk getirmek boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň işleri barada gatabat berdi. Ýa-da Kuwatda universitetiň 2020-2021 okuw üçin tasdiklanan meýilnamasyna laýyklykda hünärmenler 23 ugur boýunça taýýarlanýar. Hemde 5 taýýarlyk ugurlar boýunça bakalavrlary taýýarlamak okuwlary alınıp barlýar. Belenşiýaly işi okuw üçin 1480 talip okuwy, 15 talip bolsa magistratura kabul edildi. Şeýlekem rektor Nevit Kimiýa we Gazi Mesenagat üçin injener kimiýa standartlaşdyrmak, sertifikasiýalaşdyrmak, injener tehnologiýa, injener ekologiýa ugurlary boýunça hünärmenleriň taýýarlanýanyny barada aýtdy. Şonuň ýaly hormat prezidentimiziň tapşyrygyna laýyklykda universitetleriň halkara bäsleşigine agda bolup durýan ýurdumyzyň halkara Nevit we Gaz universitetini dünýäniň iri ýokary okuw mekdepleriniň professorlarynyň gatnaşmagyna video aragatnaşyk arkaly ýürüýte sapaklary guramak, tejribe alşmak işleriniň ýoly goýulanlygy we sanul gomarkaly tejribe sapaklaryň geçirilýäni barada aýdyldy. Şonuň ýaly universitetde ähli hünärleriň okuw meýilnamalaryna sanlyk iqtisadiýetiň girdenligi barada habar berildi. Hormat prezidentime hatabat dinlep, şol bir wagtda ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazybakem göni video aragatnaşyga çagyrmak bilen şeýle diýdi. Niýetka toplumuna leýişli bolan ýokary okuw mekdebi bar aýdamyzda bir meselem şu wagtda Gelin Ýazybakem hem leýişli bolupdyr. Ýagny birinciden bizim bir her zaman ýokary tehnologiýalarny ýötürýän Gaz universitetini gurundyň bula garamazdan näme üçin Türkmenistanyň hem ýalňyç energetika toplumyň geologiýa gözlöw näýotga hem çykaryş we gaýtadan işleýän ulamlary ýokary derejeli hünärmenler bilen hem talabalaýak üçin edilmeýär. Ikinciden dolandyrjylary meýdan hünärmenlerini ýa-da IT hem hünärmenlerini taýýarlamakdan başga da universitetde ýokary derejeli muallimlary, alim işgärleri we alimlygy dalaşgärleri şu urdan taýýarlamak boýunça näme işler alyp barmaly. Üçüncüden näme üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamakda agryly halkara bilim edaralary bilen ýeterlik derejede hem işler geçirilmeýär. Ýa-da döwürde bir işler geçirmäge kommunikasiýa işleri dol hem bize mümkinçilikleri berýär. Dördüncü, niýetka pudan ýokary derejeli işgärleri taýýarlamak. Şeýlem almy tejribe işlerini geçirmek boýunça tejribe açmakda haýsy halkara universitetleri we agryly bilim edaralary bilen gatnaşyklary ýoly goýmaly. Beşinciden, bizim taliplerimiz näçe agryly niýetka bilim boýunça bäsleşikleri gatnaşdylar. Hem de bayrakdan orny eýlediler. Olaryň haýsy almy işleri öňümçüligi amal tarapdan ornaşdyrdylar. Altıncı, universitetde niýetka hem teristlerini çykarmak boýunça hünärmenleri taýýarlamak üçin halkara tejribesiniň haýsy häzirki zamanyň okutmak usullary, ýagny know-how usullary ornaşdyrylýar. 7. Niýetka hem puda boýunça milli hünärmenler dünýä tejribesini we standartlaryna laýyklykda okutmak hem taýýarlamak üçin ýokary derejeli hem daşary hünärmenlerini boýunça näme işler geçirilýär. Şoňra da şu işleri amalaşdyrmak zerre bolupdyr. Ýagny birinji niýetka toplumyň hünärmenlere derurluklarını jykyp seljemeli. Şoň netijeleri boýunça niýetka toplum üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak maksatnamasyny işläp taýýarlamak. Maksatnama taýýarlananda halkara niýetka hem universitetiniň hem ugurlar boýunça gatnaşmagyny göýüňde tutmaly. Ikinci, halkara niýetim Gaz universitetiniň ýanyna muallimlary we almy işgärleri niýetka puda boýunça alimler dalaşgärleri taýýarlamak boýunça merkezi döretmeli.
Üçüncü, yukarı dereceli hünermenler tayarlananda Avroyla halkara bilim edareleri şotanın bizim hizmetdaşlığımızın okul merkezlerini işten çekmek verildi. Sebebi şoňsy bizim ýurdumyzda ençeme halkara dereceli mağarayla daşajut kampanyaları öz hem işlerini alıp bara. Yani onlardan CNPC, Dragon Oil, Hyundai, LG, Lukoil, Arethem, belki ençeme kampanyalar. Dördüncü, daşarıyordun hem nevit qal oyuncu öňde barajak mektepler bilen tejribe alşmakda hem dünya hem standartlarına laýyk gelen ýokary derejeli hünermenleri taýýarlamak her zaman usullaryny ornaşdyrmak goýunça hem bilimleri alşmakda iki tarapdan hem gatnaşyklary ýola goýmaly. Beşinci, üniversiteden derejesine gözüňe tutup, şeýlem dünýäde araýyn hazama ýokalandyrmak üçin bizim taliplerimiz, muallimler hem alymyşgärlerimiz hem halkara derejesindäki beýleşikler ýaraşda işe hem gatnaşmagyny ýola hökmany goýmaly. Fanly video aragatnaşykla geçirilýän iş maslahatynyň başlygyna soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Miriyedowa söz berdi. Vice-premier Newt toplumunu ösürmek, ýalňyz energetika toplumuna almaň soňky kazananlaryny, häzirki zamanyň ýüňdewarsy tehnologiýalaryny we halkara tejribesini ornaşdyrmak, daşa ýurt maýy goýunlaryny çekmek. Tebii gadyň Newt'in gazyp alynşynyň olaryň gaýtadan işlenmek netijesinde alınýan ölümleriň ýönelişiniň mukdaryny artdyrmak babatda döwlet başçylygymyzyň beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Şonuň bilen bir katarda Newt'in çykaryşyny artdyrmak, Newt'e hemde gada baý bolan täze meýdançylary ýüze çykarmak we özleşdirmek barada ýöňde goýulan wezipeleri durumça geçirmek boýunça degişi işler alınıp barlýar. Vice-premier şeýlik hem Newt'i gaýtan işleýän senagaty has ösürmek, innowasion tehnologiýalary ýönümçi gornaşdyrmak, Newt önümleriniň daşarky bazarlarda uly segden peýdalanýan täze görnüşlerini öndürmek, içerki sarpejleri Newt önümleri bilen doly öpüşün etmek maksady bilen görülýän şäherler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýalňyz energetika toplumuna alınıp bolýan işleriň derejesine näýilik bildirdi. Hemde işleri talaba laýyk guramak bilen baglanşykly vice-premiere degişi tapşyryklary bermek bilen şeýle diýdi. Meriýede men Newt'a fudugynyň ýolbaşyny hem hasabatlaryny dinlemek bilen şu ýaşakdaky hem sowallary size berýär. Ýagny birinji, hem şu Newt'a alyp çykaran meşhur hem şu zanna öňünü paýlaşmak hakyndaky alalaşyklar boýunça galyp çykarmaň hem meşhur peýtelýär. Indi şu gorkozlary gollandyrmak üçin nähili siziň tarapyňyzdan çäreler bolýar. Ikinji, Newt'a goýularyny düýpli bejermek, durkuny täzelemek, şeýle hem olaryň işem dep ýokalandyrmak goýunça öz wagtynda işlerini geçirmäge nähili ýagdaýlar nähili täsir berýär. Üçüncü, näme üçin geologiýa goýuly işlerini hem geçirmek hem depinleri peýtelýär. Şu işleri tiyleştirmek hem Newt'un hem de beýleki hem ýaratdy baýlyklaryň tahyklanan ähtiýaçlyklaryň hem meşgullerini köpültmek üçin näme hem tarapymyzdan çäreler görüldi. Bu hem görülýär. Dördüncü, Türkmenistanyň Newt gaýtadan işleýän hem gaz hemýe senatyny gün hem de gytaklaýyn, daşa ýurt maýy goýumlar hem çekmäge näli şertde täsir berýär. Näme üçin bu urdan bolan hem işler netijeleri görülmeýär. Beşinji, Newt önümleri we Newt gaz hemýe önümlerini ýerlemek üçin täze eksport bazarlary näme hem sebäpli siziň tarapyňyzdan öýleşdirilmeýär. Altıncı, näme üçin Türkmenmaşydaky Newt gaýtadan işleýän zawodlar toplumyň sağlam hem kuwwatlykları önümi paýlaşmak hakyndaky alalaşyklar boýunça galyp çykalýan şeý Newt'in meşhuryň hasabyna ulanmaýar. Şu Newt'i bazar hem mylkyklary boýunça satyn almak, ony hem ykdysadyň bähitli şertlerde mundan belak hem gaýtadan işlemäge nähili näme täsirçilik berýär. Öňürli Newt önümleriň hem meşhuryň hem üstünlikli eksporta iýer we olardan goşmaş hem giýdici almak bolardy. 7-nji,
öňde barjy. Ýokary tehnologiýaly Newton Gad Üniversitetiniň gurulmagyna şeýlem täze zawodlar gurulmagyna işgärler tejribe we oku usuly taýýarlamak hem gurulmagyna tutulanlygyny aramazdan Newton Gad pudugyny näme üçin ýokary taýýarlyklar hünärmendiň zanyny ýetmeşige diýenligini we olary taýýarlamak hem derejeniň hem pestin sebäplerini näme bilen düşünýärdi. Ekinji, ulyodary terişdirme, galyp çykarmak we gaýtadan işlemek boýunça çykdaýjylara we özüne düşýän nyrhy näme bilen baglykda köpelýär. Şu gorkajalyk pesepke üçin siziň tarapyňyzdan näme işler geçirilýär. Dokunji, näme üçin ölümçülük karhanalaryny öňüjülen şäherleriniň fan tarapyndan çykarylýan katalizatorlar, himik terişler hem sarf edilýän materiallar öýer wagtynda we ünlüksiz üçin etmek üçin şol ýönümleri iýermek barada öňüjüler hemde ahtiýarnamalar bilen hem gün hem şertnamalar baglaşylanýar. 10-njy Al-Mubalagh Tebligat Instituty üçin ýokary tehnologiýaly baglakanlary bolan erki zaman toplumny gurulmagylar aramazdan näme üçin bu bilen baglykda Newtga podugyny almyşlar ýeterlik derejede anyp barmýar. 11-nji näme üçin Newtga podugyny halkara tejribesine esaslanıp ýetirýär. Haritleri, işlerime, hizmetler satın almak boýunça beýatçylykları geçirmek üçin elektron hem görnüşli beýatçylyk meýdançasy açylmaýar. Hormatly prezidentime de vice-premier Müşşikowa ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puduklyň duranyş idaralarynyň mali ykdysady ýagdaýlarynyň netijeleriniň gözegçilikde saklanmalygyny, baş prokuror Attaýewa bolsa puduklarda ýerine getirilýän işler bilen baglanyşykly teljerme işleriniň dowam etmelidigini tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz fanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyra ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly maslahata gatnaşyjylar. Şonky maslahatymyzy jemlemek bilen men Newtga hem toplumynyň işini gowlandyrmak üçin şürsüň ähliň öýren hem köp we tutanýarly işlemelerini hem aýtmak istäýär. Erki döwürde toplumyň bar bolan hem öýrençilik kuwatyny netijeli peýdalanmaly. Esas alman hem tehnologiýalaryň soňky gazananlary esasynda öýrençilik we sanly ulgamlar hem ornaşdyryp Newtga hem toplumyň öýrençilik karhanalaryna zähmeti gurulmagyň hem netijelerini ýoklandyrmaly. Öňüm çykaran pudugy daşa ýurtýan maýa goýunlar hasem köp hem çekmeli. Öňe burda köp hem kemçilikler ýol berýär. Şoňra da men wezipä boşlugyny talabalar ýerine ýetirmän işte goýulan kemçilikler üçin Misir Kamyon başlygynyň ormançary Meriýedowa bir känçiler edýän. Hem de ýol kemçilikleri gyy hawatyň içinde düýetmegi oňa hem soňky edek duýdurýar. Şeýlemi Türkmenew dowlat konserti boýunça geçen ýyl yaramaz hem netijeleri gazananlyk üçin konsertyň başlygy Baýerli hem bir känç galan edýär. Dowlat ministri Türkmenew dowlat konsertyň başlygy Amanow işte goýulan kemçilikler üçin bir känç galan edýär. Şonuň ýaly geçen ýyl yaramaz hem netijeleri gazananlyk üçin Türkmen Geologiýa dowlat hem korporasiýasynyň başlygy Rozy hem Türkmenbaşydaky Newtgaýtadan hem işleýän zawodlar toplumyň baş direktori Çeşew hem bir känç galan edýär. Hormatly ýolbaşçylar. Häzirki döwürde men size hem şu işler yerine ýetirmegi tapşyrýar. Birinji, Newtga toplumyň mali ykdysady ýagdaýyny, örümçilik we hojalyk işlerini iýlikleri teljerip hem örümçilikden dolu kuwatyny bükdürsiz işledilmegini hem öpçün etmeli.
önümçülüğü durundurmagy hem täze usullaryny ornaşdyrmagy. Ýokary derejeli hem hünärmenleri taýýarlamagy hem ol üns bermeli. İkinci, Newtka toplumyndaky idara hem kärhanalaryna çykdyjylyk hem düzümini terjermek hem artykmaç. Yani zero olmadyk çykdyjlary ayırma arkaly önümün hem önü düşýän gymmatyny pethetmek hem işlerini ýerli geçirmek bir gözükçülük etmeli. Üçüncü, devlet tarafından pudoğa uly meşguleme maýa goýmulan gönükdirlenlerini hem gözüňde tutup kärhanalaryň ölümçülük netijelerini giýdejelerini artdyrmaly. Dördüncü, devlet harit çyğmaly birjasynda eksport maksatly satylýan newt ürünleriň bahalaryň hem beýäsleşik esasyna ýokary bolmagyny gazanmaly. Beşinci, NAPEC milli newt kampaniýasynyň işini gerimli iňeldip, täze ýataklary öldürmek hem işlerini çekmeli. Altıncı, önümçülük kärhanalaryň hususan ahallaka gazan benzin öndürýän zavodlar. Bu ýerlerdäki polimer zawodyň hem dogry taslama kuwatynda işledilmegini gazanmaly. Önlüksiz önümçülük hem gorumak üçin hem kömekçi materiallar, kimikatlar hem beýleki ätýaşy şaýlar hem öz wagtynda üçin etmeli. Hem de önümçülük hem dolundurma hem täze usullaryny ornaşdyrmaly. Yedinci, öndürilen ölümlerin hem yerlenýän meşgullerini, yani hususan da erkin ýörünli, daşaýurt puluna yerlenýän meşgullerini arttırma arkaly hem gelip gowuşýan maliýe feriştelerini hökmany köpeltmeli. 8. Satyn alýan import haritlaryň çyg malyň bahalaryny düýüp terjermeli. O hem tebitdäki ýurtlar üçin bahalardan hem ýokary bolmalygyny hem gazanmaly. Bir haritlar hem satyn alanlar önüm hem önümçüler bilen gün hem hyzmatdaşlygy ýoly goýmaly. 9. Önümi paylaşmak hakkındaki alanışıkları hem layıklıkta hyzmatdaş daşaýurt kampaniýalaryň tebiýe çıkarmak hem meşgullerini, pethetmek hem tebiýetlerini destin seljerip, depkin hem kadary saklamak üçin zerur hem çäreleri görmeli. 10. Newt çıkarmakda döwrewap tilsimatlar we usullary ulanma arkaly çıkarılan çyg hem newtin meşgullerini arttırmaly. Newt çıkarış we buro işleriň hem netijelerini ýokarlandyrmaly. Newt çıkarılan goýulary awatlamak we durkun täzelemek hem işlerini öz wagtynda geçirmeli. Çyg newtin Türkmenbaşydaky newt gaýtadan işleýän zawodlar toplumda büyük dönüşü uğradylmagyny hem gazanmaly. 11. Öňümçülük ulgamlaryň hem dogry taslama kuwatynda işlemegini gazanmaly. Newti düýüpli gaýtadan işlemek hem öpçün edip çıkarılan newti we newt kimi önümden hem hirini ýokarlandyrmaly. Bir önümçülük hem döwrewap tilsimat ornaşdyrmak arkaly durkuny täzeleş hem düýüpli hem awatdaş işler öz wagtynda geçirmeli. 12. Tebiýe gaz, çyg newtin we gaz kondensatyň hem orlaryny ketkitlemek, döwrewap tilsimat hem şo sanyna 3D ölçek usullary ulanmak arkaly geologik gözlem, seismik hem buro işleriň hem netijelerini arttyrmaly. 13. Ulgamyň edaralary üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleri tiýleşdirmeli. Täze ýataklaryň hem üstüni açmak we öýleşdirmek boýunça zerur işleri geçirmeli. 14. Döwlet konserlaryň we korporasiýalaryň işini alma bağlıq hem institutlaryň arymlaryň tanymal molumlaryň maslahatlarynyň hem netijeli peýdalanmaly. Ministr kabinetining baş ornatary Müşşikov
Sizem berecek tavşıktan şulardan var. Yani birinci Newtqa toplumu mali iqtisadi hem ýagdaýyny iýdigleri tezjerip pul hem teristlerden üçünçülüğünü gowlandyrmaly. Algy bergileri hem daşyut pulundan hem bergileri tükellemeli. Çykdaýjylaryň düdümini karlaryň hem gaýtaryşyny, kuwatlyklaryň ulanşyny we işe edepin pesenden hem sebäplerden jikmejik seljerip hem bir meseleni gözükçülükde saklamaly. İkinci, Newtqa toplumlan bilelikde gal hem Newt çıkarjy kärhanalaryň. Diyalogy golluk hem edara maddi enjamyny üçünçüliğini gowlandyrmaly. Ölümçülük hem desgalaryna geçirmeli ýeri bolan awatda hem durkuny täzelemek hem işlerin maliýe hem çeşmeleri barada şeýle täze taslamalara da şajut maýem goýumlaryny çekmek barada hem anyk teklipleri taýýarlanmaly. Hormatly Newtqa toplumynyň maslahatyna gatnaşyjylar we esasy gün tertibinde giýilen ähli soralar alyp maslahatlaşdy. Hem şonuň bilen sanly video aratnaşarkaly iş hem maslahatymyzy geçirip oturýar. Men siziň ähliňize bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny hem bir karawatamyň güllä soruny hem alyp barýan işlerini ol üstünlükleri arzu edýär. Sağ olun. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçeka resminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti buyruk golçekde resminama laýykly wezipä borçlaryny talaýyk ýerine ýetirmen işde goýberen kemçilikler üçin Türkmenistanyň ministri kabinetiniň başlygynyň ornwasary Meredow Muratgelle Resulowça berkenç eglan edildi. Hemem ýol berilen kemçilikleri gaýtgawatyň içine düzetmek oňa soňky gezek doýduruldy. Türkmenistanyň prezidenti buyruk golçekde resminama laýykly wezipä borçlaryny talaýyk ýerine ýetirmen işde goýberen kemçilikler üçin Türkmenistanyň döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Amanow Batyr Amangellewçe berkenç eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk golçekde resminama laýykly wezipä borçlaryny talaýyk ýerine ýetirmen ýol başlygy edýän konserni boýunça geçen ýyly ýaramaz netijeleň gadanlandygy üçin Türkmenew döwlet konserniň başlygy Baygelif Güýçgelli Muradowça berkenç eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk golçekde resminama laýykly wezipä borçlaryny talaýyk ýerine ýetirmen ýol başlygy edýän korporasiýasy boýunça geçen ýyly ýaramaz netijeleň gadanlandygy üçin Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy Rozyf Merdan Tejimowçe berkenç eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk golçekde resminama laýykly wezipä borçlaryny talaýyk ýerine ýetirmen ýol başlygy edýän toplum boýunça geçen ýyly ýaramaz netijeleň gadanlandygy üçin Türkmenbaşdaky nefte gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktori Çeşef Döwran Gurbangeliýew berkenç eglan edildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Birleşen Milletler Guramasynyň hemem oň düzümleriniň ýurtdaky şeýlede Sewitdäki ýol başlary hemem wekilleri bilen video aratnaşyk algama arkaly duşyk geçirildi. Oňa 30 ogly Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm berlikleriniň ýol başlary gatnaşdylar. Hususan duşyga Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleriniň şolsany Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik utgaşdyrjysynyň edarasynyň ösüş maksatnamasynyň UNICEF-iň bütün dünýä sağlyk goruş guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýokary komissarynyň müdirliginiň Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlyk işi baradaky ýokary komissarynyň müdirliginiň Birleşen Milletler Guramasynyň neşe we jinaýatçylyk baradaky müdirliginiň Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owy hujuluk guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we umani sebitleri boýunça iqtisadi we durmuş meseleleri boýunça komissiýasynyň migrasiýa boýunça halkara guramasynyň halkara zähmet guramasynyň we beýleki edaralaryň ýurt boýunça we sebitlerin 30 ogly ýol başlary we wekiller gatnaşdylar. Şeýlede meclise Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada öňüne aş diplomatiýasy boýunça sebitlerin merkeziniň wekilleri gatnaşdylar. Duşyň dowamyny şu ýol üçin kesitlenen meýilnamalary we taslamalary netijeli durmuşa geçirmek boýunça işçiň pikir alşyly. Gatnaşyjylar Türkmenistan bilen halkara guramalyň arasynda
ýanna geçen ýylyň dekabr aýyna gol çekilen bilelikdäki resminamalaryň ähmiýetini nykdydylar. Şeýle-de Türkmenistan hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyny durnukly ösüş ugrunda 2021-2025 ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň çarşubaly maksatnamasyny amala aşyrmak bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Meclise gatnaşyjylar ýokurda agdalan edaralaryň wekilleriniň bilelikdäki işleň netijelerini, häzirki we geljeki meýilnamalary hemem taslamlary şöklendirýän çykyşlaryny diňlediler. Halkary guramalaryň wekilleri şolsany Birleşen Milletler Guramasynyň ýurt boýunça düzümleri Türkmenistanyň bilelikdäki ılalaşyklary durmuşa geçirmek boýunça tagyllalaryny ýokary baha berdiler. Şeýle-de dowuşyň dowamyny ýaňy ýakyny Aşgabat şäherine açylyş dawrasy geçirilen halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň ähmiýeti belenip geçildi. Şonuň bilen baglykda 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň çäklerini durnukly ösüş maksatlaryna ýetilmegine hökmany suratda goşunjak bu ýyly geçirmeň ýol kartasyna kesgitlenen çäreler aralyp maslahatlaşyldy. 1 fevralda hormatly prezidentimiz Salewice aragatnaşyk ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzda Ahal, Balkan, Daşawuz, Lewapmar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan jogapkärlik taşlyklaryny durmuşa geçirmekde wezipeler kesitlenildi. Hormatly prezidentimiz Salewice aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, häzirki günlerde mögsümligiň owa hojalyk işleriniň alyp barylyşy we ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmekde öňde durýan jogapkärlik wezipeler barada durup geçdi. Welaýat häkimliklerine bolan maslahatlarda agykylary ýyda getmek, owa senat toplumyna häzirki döwrüň wezipeleriniň ösürlikli ýerine ýetilmegini öpçün etmek boýunça alyp barylýan işler dogrusynda giňişlerini gurrun edildi. Owa hojalyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meydanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň tohumlaryň ýaz ekişine taýýarlanyşyna aýratyn seljirme berildi. Bu wagtdaky derwayt wezipeler bir pursatym ünsün düşürilmeli däller diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Mögsümliň owa hojalyk işleriniň ösünlikli ýerine ýetirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynyň ýokary netijeleri beslenmegini öpçün eder. Maslahatlarda ýaz meýdan işlerine taýýarlyk görmegiň wezipeleriniň ýokary hel derejesiniň öpçün edilmeligi bellenildi. Owa ilatynyň ýaşaş durmuş şertlerini ýokurlandyrmak boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de aýratyn üns çekildi. Munyň özü ykdysady özgörtmeliň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Ýer eýeleri bilen ýürütüş şertnamalary boýunça gurulýan işler hemişe üns merkezinde saklanmalylar. Olary ýokary hili tohumlary we ýeterlik mukdarda dökünleri bilen öpçün etmek meselesine de jogapkärçilikli çemeleşmek gerek. Bu bolsa ýerleň hasylygyny ýokurlandyrmaga şeýlelikde şany garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny münasip zähmet sogutlary bilen garşylamagy şert döredür diýilip çykyşlarda aýdyldy. Welaýatlaryň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen ilmi taýdan ýoly goýmagyň ähmiýetine de uly üns berildi. Yer suw serişdeleriniň maksady laýyk hemem ilmi taýdan esaslandyrylan ugurlar boýunça peýdalanmalygy hakyna has giňişlerini gurrun edildi. Yerleri mineral we organik dökünler bilen gurplandyrmaga da ýeterlik derejede üns bermek zerurdur. Maslahatlarda belenen maksatnamalaryň berjay edilşi ýaşaş jaý toplumlarynyň bilim we saglyk goruş edaralarynyň gyş döwründäki öpçünçligi, owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokurlandyrmak boýunça işleň ýagdaýy, gök bagçy ekinleriniň yer almasynyň ekişine ykjym taýýarlyk görmegiň wezipeler dogrusyna aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işleri hemem olary ýerine ýetirmek ýollaryny taýyk kesintlediler. Ýurdumyň welaýatlaryna alyp barýan gurulşyklary barada da maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. Garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen detgalary öz wagtynda hemem ýokary hil derejesini ulanmaga bermek hemişelik talapdyr diýilip çykyşlarda aýdyldy. Öňde durýan ähli wezipeleň berjay edilmegi üçin mümkinçilikleň we şertleň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere bolan gowunç buýsunçlaryny beýan etdiler. Owa milli maksatnamasyny üstünlikli berjay etmek ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny 2020-nji Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmagyň watany ýylynda da durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişlidir. Umuman durmuşa geçirilmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna gönükdirilen wezipelerdir. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary gurumçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmegiň zerurdygyna ýene de bir gezek öz çekildi. Bu bolsa täze sepketlere tarap ynamly gitmäge mümkinçilik berer. Şu günleri ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talepleriniň gyşky din jaş döwrü dowam edýär. Talip ýaşlary mehriban arkadaşymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerinden giňden peýdalanyp gyşky din jaş mögsümini many mazmunly geçirýärler.
Murat Qarayf adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri, Türkmenistan Melhemler Mekanaty kitaply esasyna dekin bätleşigi, Gahrman Arkadamyň jogary paýhasyndan dören eserleri, olaň örenuli terbiýetçilik ähmiýeti barada ingliz, nemis, rus dillerinde, Gahrman Arkadamyň eserleri, egsilmez ruha dina ady bilen tarih bilen çeper okuýuşlary, milli mirasymyzy, taryhymyzy, medeniýetimizi hemde sunawatymyzy ýakynan öwrenmek maksady bilen Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet muzeýine tarifler bilen siýahatçylyk gedelençleri guruldy. Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolanýaş Institutyna 2020-2021 okuw ýylynyň gaçky diň jalçy mögsümini guramaçylykly geçirmek maksady bilen ýürütde taýýarlanan beýnamalar esasyna taliplen wagtlaryny many mazmunly geçirmek maksadyna guramaçylykly işler anyp barlýar. Bu ýokary okuw mektebine hereket edýän dürli görnüşli gurnaklary talip ýaşlar işden gatnaşyp özleriniň okuýup başarnyklaryny beýan edýärler. Gaçky diň jalçy mögsümine taliplen kitapxanalara ýygyderli gatnap bilim miniýatlaryny berkitmek kämil hunermeliň täze nesliniň kemale gelýänini alamatlanyrga. Seyit Nazar Seydadyň Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna talip ýaşlaryň gaçky diň jalçy mögsümini ýokary derejede guramaçylykly we netijeli geçirmeklerini öpçün etmek maksady bilen sanly bilim ulgamyna laýyklykda audio video ýazgylardan peýdalanma arkaly gaýwany gedelençler, bäsleşikler, çeper okuýuşlary ýaly terbiýetçilik ähmiýetli diň jalçy çäreleri gurunaldy. Munyň özü taliplen huner usatlyklarynyň ýokarylanmagyna, okuwdan boş wagtlaryny netijeli geçirmeklerine ýardam berýär. Döwlet Mehmet Adadadyň Türkmen Milli Dünýäderleri Institutyna talip ýaşlar gaçky diň jalçy mögsümini hunerderlerini kämilleşdirmek, söýdeş başarnyklaryny artdyrmaklary üçin institutyň sanly bilim merkezine, Birleşen Milletler Guramasynyň resmi işlerlerini we beýleki öwrenýän hunerderlerini elektron sözlükler taýýarlamagy işden gatnaşýarlar. Şonuň ýaly terjemeni öwrenmek üçin döwri we lingafon enjamlary bilen öpçün edilen okuw otaglaryna ýygyderli türgünleşýärler. Çağ dünýäsiniň gyzyklanmasy bolan türkmen halk erteklerinden tüzülen multifilmlere, dürli dillerde ses vermek işlerden talipler uly höwes bilen ýerine ýetirýärler. Gahrman Arkadamyň kitaplaryny, dürli dilden we türkmen edebiýatynyň gadymy golýazmalaryny, watanyň garaşdyrlyk hemde beýtaraplyk ýerlerine ýeten sepetlerini, milli gymmatlyklaryny özüne jemlegen institutyň ajaýyp muzeýine gaçky diň jalçy mögsümine talipler Halipa moğolumlar bilen bilelikde gelip, uly gyzyklanma bilen gerekli maglumatlary öwrenýärler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna da taliplen gaçky diň jalçy mögsümini peýdaly geçirmekler üçin ähli zerur şertler döredilýär. Dörejilik işgärleriniň gatnaşmaklaryna şeýle hem Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyňky baş arxiv müdirliginiň hunermenleriniň gatnaşmaklaryna duşçuk çäreleri geçirildi. Türkmen Döwlet Benagerlik Guruluşy Institutyna talip ýaşlara berilýän bilimiň we olaryň ilmi garaýşlarynyň hili derejesini ýokarlandyrmak üçin arkada prezidentimiň döreden maddi enjamlaryň binýadyndan okutmagyň döwri we usullarynyň peýdalandy. Gaçky diň jalçy mögsümine talipler öz wagtlaryny täsirli geçirmek üçin döredilen şertlerden mümkinçiliklerden peýdalanyp institutda hereket edýän gurnaklaryň işini işden gatnaşýarlar. Şeýlede halkara neft we gaz, halkara ilimler we ösüş universitetlerine, Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport, Türkmen Owu Hojalyk institutlaryna, Türkmenistanyň ýaşlar barada döwlet siýasatynyň 2020-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň we Türkmenistanyň 2020-2025-nji ýyllarda bedenteri we sporty gollamak hemde ösdürmek maksatnamasynyň ugranyp, talip ýaşlaryň arasynda wagt netiýe çäresi geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherini şu gün 2 fevralda saat 20-den 3 fevralda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatlygyny berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, deňnaz gün ordan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 3-8 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Ahil vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, gün ordan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 1-6 gradus maýly, gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar.
Mara vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup, bunu ortadan oradan telesi günde 7-10 metre etken şimal ötür. Hava gecesine 2 gradus soğuktan 3 gradus ötüşeni mayıl, günüdüne 13-18 gradus mayıl olur. Leba vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup, Demiraz Gunatar'dan telesi günde 7-10 metre etken şimal ötür. Hava gecesine 2 gradus soğuktan 3 gradus ötüşeni mayıl, günüdüne 12-17 gradus mayıl olur. Daşın vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup, bunu ortadan oradan telesi günde 8-13 metre etken şimal ötür. Hava gecesine 2 gradus soğuktan 3 gradus ötüşeni mayıl, günüdüne 11-16 gradus mayıl olur. Paytahtymyz Aşgabatda ötkapdyran bulutly hawa bolup, unda oradan telesi günde 9-11 metre etken şimal ötür. Hawa gecesine 2-4 gradus, gündüzüne 17-19 gradus maylı olur. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 3-nä magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyny araşdyrýar. Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tuzan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 11 göterim artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirlerini öňüne almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gaşpatyny howanyň derejesiniň ýetgeýänini nazara alyp, fazla göre giyinme maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyn islenip paslaryna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlerin ödenine bolsa halkyň beklidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.